Essalawmaleýkim eziz adamlar. Gijäňiz rahat bolsun. Täze wideo çekeýin diýdim. Olam Türkiýedäki türk diňe türkçe bilýän arkadaşlarym bar, dost doganlar bar. Olaram biz üçin hem bir türkçe wideo çekäýiň diýip haýyş etdiler. Şoň üçin käbir wideolary türkçe çekjek. Biram wideolaryň arasynda gürleýän türkçe sözler geçip bilýär. Gaty görmäň. 8 ýyldan bäri Türkiýede 4 ýyl uniwersitet, 4 ýyl iş diýen ýaly, şoň üçin türkçe sözler söz aýdyp bilýän. Gaty görmäň. Nesip bolsa biram täze duýrym. Şul 6-njy gün agşam saat 11-de bir problema çykman dursa nesip bolsa Türkiýede Türkiýede okap giden şu wagt Polşada okap ýören bir oglan bilen janly söhbetdeşlik geçirjek. Şoňa sizi garaşýan. Sag boluň, sag oturyň, gijäňiz rahat bolsun. Sag-aman geziň. Wideony begenip paýlaşarsaňyz gaty gowy bolar. Kän adama görmesi üçin, kän adamyň şondan ýaralanmasy üçin.